Salam zahan gowmusyňyz bir ýylça görek bolanlar äne we toýa barypdyňyz gruppaňyz bilen. Şo toýda ýene bir halipa bagşanmady diýä gruppasy bilen. Ol bagşa sizinkiler sahna çykarmajak bolup dawa edipdi. Şonu da siz zenanam bolsaňyz Mert zenanyňyza göz ýetirdim. Diýeniňizi gögördip sazanalaryňyzy sahnada çalyrdyňyz. Aslında şol ýagdaýda bolmalysy näýle jahan ýa. A biziň soragyňyz başga. Ol halipa bagşy kim? Kim bilen konflikt boldy toýda? Adyny aýtmaýyn. Ba. Bol şo waka. Aha. Bilemok ya, ben pisrak gördülermi yani hemen men yigitlem ganatym. On gruppasy näme ýokarda durmaly. Näme üçin menkiler ýerde durup çalmaly. Men etdirmeýän onu ýerde bolsam, nirede bol zinanam bolsam, şulaň arkasynda durarnam, çaldyrarnam, sahnada da çaldyrar, ýöne ýerde çaldyrman. Ene jogap.